her bir adamyň öz karakterine bar. We ol esasy videolamda görýän bolsaňyz 4 zatdan ibarat. Birinji ete geni, haýsy kan aýlanýa, daýsyna çekende amary. Plan kakasyna meýzýär. O, потому что siz ýaşyl kökmünni görýäňiz, siz säbe izarlak gelýäňiz. Oguljuňyzam seretdiňiz, kiçiklikden şopat goýsniki pampersi geni. Отлично. Geni ikinji maşgalada alan terbiýesi. То есть her bir adamyň razwitiýasyny iň birinji kruг, mikrokруг это семья. Это братья, мама, что они учат. Это хорошо, это плохо. Семья, bir ýaşaçyny. Soň biz nesibeden sadece öwretýäs, sotsium, goňşular, klassdaşlar, kursdaşlar, işdeşler, joralar, şolar täsir etýär we iň soňky 25 şahsy kämillik. Men de şundan kitap okuýanmy, treninglara gatnaýanmy, öz üstümde işleýänmi? Düşünikli şu 4 san 25-den ibarat.